Şu wagt ýygnak edip otyryn, ýygnakda otyrdyk biz. Meň gyzym. Janym günaýdyn. Günaýdyn ogluşym. Uý, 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 meň tokarjam, uý, meň tokarym. Mirukat, podýom. Wadi. Bar berkejip otyr abla. Ene oýnalýar-da, oýnalýar-da. Gör, gör. Aýjygym. Bana bak, sus. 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 Aý düzeler diýen nesip bolsa. Günaýdyn. Günaýdyn bajym. Haýyrly, bereketli, rysgally, döwletli bolsun, hä? Amin bajym, amin. Amin hemmämiziňki. Şeýle bolsun. Gowja hä bajy? Ha? Haçandan bäri geýemogam. Geçen ýyl bir bet gitdi bu zat. Ýaman owsapdyk şu köýnegi-le geçen ýyl. Şu wagta wapşe ýok-la welin. Şondan bärem geýemok. Walla howa-da salkynlaşdy bärde. Üşeýäňmi gije bajy? Gije sowuk bolýar ýa? Atam näme etýär? Şu taýdan sapak çykyp durdy, şuny aýyramok. Aýyrda bajy. Aý Melek! Aga sen hany düýn paşyrdadyňla gaty erbet. Näme diýdi? Bir gezek a. Aýmelek diýdiňiz turýan. Görnüjim turýan diýdiň. Agay. Ystabaý jana. Ystabaý. Ystabaý. Ystabaý jançke, ystabaý, ystabaý. Uý, mazalyjygym tur indi. Bol. Uý, estagfurullah. Günaýdyn Aýmelek, günaýdyn. Ene. Günaýdyn. Kremlerimizi çalaly gyzlar 200 manat şuň sezony gelendir. Alyň diýsem bir zady alyň. Ýagdaýyňyz bolup, ýagdaýyňyz çatsa 200 manat berip alyň şu zady. Ýani Diýene güneş krem lýuboý ýerden alyň diýýän. Seret şuny şon ýalam diýýän. Güneş kremden lýuboý islän ýeriňizden alyň diýýän. Ýöne diýen gara krem her ýerde tapdyrjak zat däl diýýän. Şoň üçin alyň. Ondan soňam ine spreýimiz şu wagt mugt-ow 150 manada. Näçe mili? 150 mili sabun bilen bile. Onam alyň. Şu saç spreýem alyň. Almaly zady al diýýän seret. Diýýän men size alyň akylym alyň aldyryň. Güneş kremi alyň, güneş kremi alyň diýip dyzaýan däldim. Islän ýeriňizden alyň. Çalsaňyz bolýar. Gutarypdyr bu da. Çalsaňyz bolýar gyzlar. Çalsaňyz bolýar. Ama gara krem, spreý, saç spreý şo zatlary alyň. 64-lük, 60, 98, 88 ýa-da 61-lik, 83, 83, 87-den alyň akylym. Ana. Waý, saçyma-da bulaşdy. Ana. Ýüzüm gözüm bir arassalatdyraýyn. Hä, gidip bara ananyň. Bajy. Bajy. Men bara ýaman erbet bilişi ýesim gelýär-de. Bilişi bara. Wideo çekip otyrmy? Hawa. O näme zat bolýar? O zat praşkaň pökgüjesi. Praş, praşkini bilýäňmi? Hawa, bilýän. Şoň pökgüjesi. Içine kartoşka goýýaň. Aý şony islän ýerimden tapamakda. Öňde şo zazaryň ýanynda biri satýardy. Gaty gowudy ýöne o-da satanok. Şu Türkmenistana armanda gaýtdym-da. Çynym. Aý, o näme meselem o zat kyn zat däldir. Etde wajy onda şony gaýrat et. Özüm daş edip edibilýän onuň edemsoň iýip bilemok men ýöne şo zat. Sizde-de bolýamaý şo? Ýok bizde bolmaýar hezil edip iýýäs. Bizde bolmaýar gaý bizde bolýar şo. Sizde bolýar. Düşündiňiz. Ana, bärde bolsam gowy. Zawtrak iýýän, wagt-wagtynda iýip-içýän. Ana. Aňyrda bolsam Aňyrda bolsamam e, edip bolýar, ony mesele ýok, ýöne o zat. Merhaba. Merhaba. Edip bolýar, ýöne o zat. Bir ýaman giç turýan şo taýda. Seredene bärde on bolmanka turdum şu wagt. Aňyrda bir, iki, üç. Turýan. Turýan bajy menem haýran. Näme beýlekä bu näme zyňmaly bu zatlary. Hawa, ýaňy çykaryp zyň gitdi. Zyňmaly? Ilki bir hä daş eken menem kitrapdyr. Ana geldi meňki. Geldi meňki. Meňki geldi. Ony gyşda näderkäk bajy biz? Perde aljaklar şu taýy. Hawa almaly. Bir şey olmaz. Aý Melek saňa sorag gyzym käwagda wideo çek diýýäň men diýýäň. Käwagdam çekme diýýäň şoň syryny öwrenip bolmazmy jigim? Ha käwagt gelýär käwagt gidýärmi? Keýpime bagly. Keýpine bagly. Keýpiňe sogan dograryn indi. Düşündiň gyzym? Şeýlemi wajy? Käwagt Adamlaram bar-a çozýa. Hawa, nämçe islemeýän zadyny etdirýäň. Aý eýe, beýe. Islemeýän zadyny edeň, islemeýän zadyny edeňde erbet kommentariýa ýazmaň. Ha, onnoň? Sen dillen-ä wajy sen ýogsam adam tike-tike edip barýar bular. Çozmalymyş diýip ylgaýarlar. Çozýarlar dawajy. Köpek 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 köpek. Keşke herkes köpek gibi olsa. Keşke. O köpek var ya önüne şu iki kaşığı koyuyorsun. Tamam mı? Önüne o iki kaşık yemeği koyuyorsun. Doymuş olsun üçüncü kaşığı da yemiyor be. Köpek öyle bir köpek. Başımın ta İçeri girerken dikkat et Bak kapıda yazıyor on numara On numara Işe. Gaýtdym şoň ýanyna. Işe barýar. Otur tutuşmaga tele bar. Aýnaş! Göresiň geldimi Aýna meni? Walla. Gowymy ýagdaýlar? Gyz. Gowymy akylym? Gowymy ýagdaýlar? Gowymy owadanjam? Waý waý magazyny üýtgedipdirler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şu wagt ýygnak edip otyryn. Ýygnakda otyrdyk biz. Men gyzym. Evet. Şey bu abi. Hedef bu. Evet. Ya şey prefabrik bunun çok maliyeti. O da 1 milyon işte yani. Seni çok seviyorum. Ufak tefeki 1 milyona Seni mal çok oluyor. 1 seviyorum. milyona yere alsan 1 milyon da tutuyor. Bay bay. Tutacaksın abi mecbur tutacak yani. Sonra olmaz. Здравствуйте, дорогие друзья. У нас этот тига agaç, вот этот, Bossan konsept. Na 50% skidka. Daway. Let's go, Azatçka, yzymdan gel. Men sizi bu gün gowy ýere äkidip, gowy zatlar bilen tanyşdyrjak diýipdim, mähribanlar. Ine, Bossan konseptde diňe mebelinde, şeýlemi? Diňe mebelinde we şular ýaly kaçelýalara girýärmi şolar? Girýär, girýär. Girýän bolsa, şolaryň hemmesinde bäş däl, on däl, 20 däl, 30 däl, 50% skidka bilen dowam edýär sakalym. Diňe bu zatlar bilen çäklenmän, başga nämeler-de bar? Azat şu wagt gaz aldym, aýdyşdyrarlar, nämelerde skidka? Howly mebel hemme. Howly mebel hemme fontanlarda. Olaram görkezeýin. Şeýderin, ony gön şoň ýanyna baran ýaly aýt. Daway. Let. Da-da-da-dam. Oýnatmaý-da, Batyr. Ine, şu fontanam göni 50% skidkada. Howly mebelleri. Ondan soň, garaz, mebel görseňiz bar ahyrym şu taýda. M harpy bar bolsa, 50% skidka. Başga nämeler bar? Badalym, azatçyka, aýda otur, yzyny üzmeli däl-ä bu zatlaň. O yzyndaky mangala bar-a. Hawa. Bile şo mangala 50% skidka. Da, onda-da lüňk edeli. 50% skidka. Ine. Şeý tribadnom bolup gelýär. Kim mangala gowy görýär-ä. Hawa. Şolara gowy. Sebäbi balyk kapçit etjek bolsaň onam edip bolýar, tamdyrlama-da bişirip bolýar. Şunda Hawa. içinde açyşdyryp. Dogrudanam tamdyrlama diýdiň we tamdyrlama meňzäp gitdi. Sistemada edildi hemme zat. Hawa, seliz gapdalynda hemme zady bar. Ine, ýapýanski, açýanski, bişýänski. Indi häzir sorarlar, sebäp näme? Näme üçin beýle bossan joşýar diýip. Biziň täze ýyla gabatlap ýüklerimiz gelýär we magazyndaky duran, diňe magazyndaky duran mebelleri 50 prosent skidka bilen hem-ä bize ýaraýar, hemem size ýaraýar. Ýer boşatmak üçin, şoň üçinem gowy ýolkalar bilen bezemek üçin içinde duran mebellaň hemmesini 50% prosent skidka bilen aýyrmaly bolduk akaly. Sebäp şol. Telefon belgilerimiz 72 60 60 telefon nomerleri bilen habarlaşyp bilýäňiz. Dostawka hyzmatymyzam hemme welaýatlara bardyr. Nirä gitýär akgym? Bu Moskwa gidýär. Tüweleme. Ine, Moskwa gitýär. Alyň. Näme bar içinde oň? Sarma bar, spreý bar, sabyn bar, hemme söz Indi Siberiýa suwy. Nämeler geçýär, nämeler gutardy, nesip bolsa täze ýükler bilen dowam ederis we o zat ederis, getireris. Indi nämä getirmäli? Hawa. Indi tomusky sezon gutardy. Indi gyşky sezon ýuwaşykdan güýze ýukajyk-ýukajyk switerjikler ykgym. Ondan soň o zatlar Gowja. Başga näme? Siz ýazyňda, siz aýdyň, ine pylan zat getir Sähra biz geleli diýip. Aýdyşdyryň men ondan oňa görä o zat edip saýlap getireýin. Bomy gyzlar? Arkaýyn oglanlaram arkaýyn ýazyp bilýäler. Adam. Bu gün aýyň? Bu aýyň on dördi. Hepdäňem 30 Bura biziň gün giriş gatymyz, giriş gatymyzda hytaýsyň bilenoklar. Aýmelek Gün girýäňiz-de Aýmelek hom bar aşakda. Abla indirim ama %20 şu wagt. Aýmelek hom. Hawa %20 indirim amma. Şu gün näçesi aýyň? Aýyň on dördi. Ahyrym gel bir zat aýtjak size hä. Getirip goý. Şu gün bara. Şu günden başlap gün iki hepde sanaň hä. Iki hepde soň aldyňyz aldyňyz iki hepde soň hiç zada indirim ýok. Men nesip bolsa aýdaýyn. Şu wagt aldyňyz aldyňyz iki hepde soň hiç zada skidka goýýan däldir. Öňünden aýdaýyn ýekeje zada-da goýjak däldirin. Şu iki hepdäň içinde Şu üç katda indirim barda. Hemme zatda indirim bar bolsa aldyňyz aldyňyz soň ýok men size aýdaýyn onuň soň gaty görüşmek gynanyşmaklyk ol bul bolmasyn. Ine bornoz halatlar bet eken. Şuny alyp bildim ezizim şony aýdaýyn bärsi Aýmelek home islän öýe gerek bolan hemme zadyňyz tapdyrýanlar arkaýyn gelip alyň aldyryň. Söýýän. Kaç para aldı annen onu söyle bana. Kaç para aldı kumbarana vermiyor. Bilmiyorum. Nasıl Ama bilmiyorum? lütfen paramı verir misin? Annesi, annesi lütfen parayı geri alışverişe gitmesin lütfen. Paramızı geri ver ya. misin? Paramızı verdi. Kızım hep ben verdim bu paraları koydum sen kumbara kim verdi sana? Param bu, bu babamın ver paramı ya. Babasının parası. Hep kumbarayı ben attım. Başka kim atacak para değil mi aşkım? Ýene Kaç para ver? Hadi bekliyorum. Tamam 5000 versin bize. 5000 yeter değil mi? Hayır 6000. 10? 10 da mı? Alty ver ben sonda sana veririm Atoş. Gel. Gel tamam. Git-de başymdan a gyz. Git yapış. Onlar Et- benim param. Eteğine yapış git paranı verdi. Para, kumbarayı açmış paraları yemiş Paramı kızım. ver. Paraları al geri. Paramı istiyorum. Parajyk, parajyk. Men ýalan ýok, sögseňiz sögüň. Şundan gunça gowy arassalaýar, ýüzüň arassalasyn çykma şu wagt. Ýok, ana ýüzüni üýtgedýär başlyklary. Ýüzüňi üýtgetseň üýtget. Men eýlekilere edýändir sözümi edýän gunça olara dabro berýäňmi? Berýäň gerek, özi bersin. Men ýöne özüm gunça etdirýär diýip aýtmaly bolarmy? Gunça gowy arassalaýar, ýalan ýok. A gaşyda gun formeda ýagy nirä barsaň iýýärler gaşyň çyzdyrdyň diýip ýatyrlar. Menem gunça arassaladýan ýa gunçam iliň gözüň dert görmesin. Ta Türkmenistandan gelendir arassalatmak üçin. Sag bol gunçam güler ýüzüň gülsün. Men dogrymy aýtýan Arzuw. Men dogrymy aýdýan. Agy ýüzüm gözüm açylaýdygy adam pahyr bara. Hudaý bar, häzirem şu dyrnagymy aýyr. Şey demiştiniz. Ya bizde süt çok. Evet evet. Süt Evet. götürüp yazdım ben. Salep çykdy da şu an biz ýygnakda otyryn aslynda toplantydaýys da ben toplantynyň arasynda e, Voila. Çok Süper, güzel. değil mi? Gerçekten Maşallah, güzel. maşallah. Şimdi men e, size düşünürecek bolýan zadym şimdi bunlardam aýdýa süýt bilen edilmeli. Habaryňyz bolsun suw bilen däl suw bilen bir hili suwuk bolýar diýdiler. Süýt bilen edilmeli. Bahasam 3 manat 50 teňňeden çykýar nesip bolsa. Ine. Salep ýöne prosto hemem faýdaly değil mi abi şu salep? Çok faýdaly. Sabahları özellikle çocuklar okula gitmeden önce bir bardak içirecekler, çocuklar okula yollayacaklar. Vitamin, vitamin çyndan Harika. gowy zat. Içiň nesip bolsa baranda gerçekten güzel abi ya. Şu wagt şular işe geliyor. Şulary neme etjek. Ee, Türkiye'de gelen müşterilerime sattırayım bunları ben. İnşallah. Şunları Salep özellikle herkese yeter diye düşünüyorum. Gelin. Bence evet. Oraya bir tane kettle koyuyor. Şu an ýygnaga otyr. Şulary Türkiye'de gelen müşterilerime nesip bolsa demläp berelim. Bakın. Aha. Ana. Salep. Ertir sen başlap gelin akalım. Neme? Şokolat. Berfi. Kemran, gowy akylym. Depony üýtgedýäňiz, üýtgedýäňiz diýip eşitdim. Haýyrly bolsun akylym. Haýyrly uğurly bolsun. Biraz gyşlyklary, ýaglyklary aýyryp o zat edýär. Nämedir oň ady? Düzenle ýatsa garaz gepiň gysga ýeri. Ýörgüýüm. Sag boluň. Sag ol abla, sag ol. Ertir görüşeris. Akylym ertir gelin ertir işde men bugün açık öýe bar gitden muny muny almasak öýümiz Gende aýtma hiç de almanlar diýip. Pul sowaýmaýyn diýip. Pul goýup gitsegem almanlar. Özüm alyşdyryp bereýin ondan ertir galan ýerimizden dowam ederis. Sag boluň köp köp. Olaryň täm ýygnaga otyr men gaýtdym. Ene ýygnakda olar.